Assalamu alaikum. Aziz Türkmenistan, Türkmenistan'ın raýaty, Türkmen halky. Hem Türkmenistan üçin jany orta aty oturan aziz mehriban halkymyz. Hemmäňize ýalkynly salam. Menim öz goşundym, goşaýyn diýdim. Şuýda haramdagy üçin haramdaga ýüzlenýän. Ey haram uly. Gummol. Gummol. Halk sen islanak. Halkın islamedik yerinde sen ne görüň var? Tohum tiýiň aldy gummol, kürsüni boşat. Adalatly hökümetiň eline ber. Giýje gündi Aladede otyrlaryna Halmurad aga var, Tapar aga var, Muhammed aga var. Türkmenistanyň düzelmegi üçin, Türkmenistanyň Ýewropa döwletlerine goşmak üçin, bir gowdurmuşdy ýaşatmak üçin türkmen halkyny Aladede otyrlar, giýje gündi çykyş edip otyrlar. Sen näme edip otyrsyň? At minip, aýdym aýdyp başga bilen zadyň barmy senin? Kuýbuň ýokmy döwleti ýöretmäne? Kursyny boşatdy, gitdi. Ana Gazagystanyň prezidenti berdi. Sen özüňden gorkýarmy? Men şerden boşasam, çyksam meni öldürerler diýip. Seni öldürmezler, ýöne sana jeza bererler. Bizem hezil eder, sen görersin, çekýän jezany çekýän jewriňi tohumyň bilen bizem bir bägden tomaş edip, bizem göreli, biz näçe ýyllap, 30 ýyldyr jewr jepaň içinde ýaşaýan, aýşy eşiretde ýaşaýan. Gerekli çemçe diýe, bir aýlanyp duran çark belek goý. Gezeginde saňa geldi, kynçylyk görmek, ezelet ýaşamak biziň gezegimiz. Kursyny boşat, yerimizi almaşalyň. Sen kimsen öz tohumyň bilen bolsaň yüz çykýan 5 milyon halky kösäp otyrmak. Kimsen? Kursyny boşatdy, gummol. Sen hiç kim islanak. Ne Türkmen halkyn ne başga döwletler sen bilen hiç kim ara gatnaşyk edesi gelenak. Nirdäki ýok bir eşek. Eşek hem senden gowdur dur diýen ýerinde durýar, ýöre diýen ýerinde ýörýär. Eşek hem halk üçin hyzmat edýär, sen kim üçin hyzmat edýän? Öz ýegerleriň üçinmi? Hudaýdan tapan. Gummoldy gitdi. Görmäýär seni.